Esenlikler, illeşler. Söhbet hoş geldin. Gowy adaylar. Gogoy, yeni şeyle hoş gördük. Hı Gomuz hı. adayları. Hawa. Söhbet bugün bir gyzykly temanyň üstünde gurrun edýäris. Meheme kime hyzmat edýär? Diýilen bir sorag bar. Mehkeme Yani diýsem dol derecede nemek ha, aýdyp geç. hawa häzir Özüň aýdyp adyny berjek ýa-da. ony düşnükli Hı hı. bolar ýaly. Meheme diýilýär-de öň Pembe, KGB. KGB indi meheme boldy. Yani Milli Howpsuzlyk Komiteti. Evet, Türkmenistanyň gördüm. häzirki hökümeti. Şu anki hökümetin Milli Howpsuzlyk Komiteti kime hyzmat edýär? Diýilen bir sorag bar. Indi söhbet bu soraga geçmedimizden öňürti Merdan Muhammedow hakyna gysgaç gaýdyp geçeli. Kemine hakynda, ýani illeşmemiz kemine diýip tanaýandyr. Hı hı. Merdan Muhammedow geçen aýyň iýul aýynyň bolýar-damy? Tamam. Iýul aýynyň İyunna. İyun. iýulna bolýar. Men Tamam. şol ikisiniň ýerini çalşýan illeşler bagyşlarsyn. 6. ay. Umuman geç 6-njy aýyň 10-uny Türkiýe jandarmasy tarapyndan saklanylýar. Ondan soňra onu jandarma Ankara jandarma merkezinde aýyň 11 günü Ankara adliýasynda saklanylýar, suud edilýär, mahkemeye çykarylýar diýär. Ondan soňra da geri gönderme merkezine uğradylýar. Ýagny 40 ýyl geri gönderme merkezine gönderilýär aýyň 12-sine. Aýyň 12-sinden soňra bayrama gabat edilýärdi. Bayram geçýänçä biz 22-sine 23-üne habarlaşypdyk. Ondan soňra habarlaşyp bilmedik. Aýyň 27-si günü biziň elimize şo Merdan Muhammedowyň adwokatynyň bir hat geldi. Merdan Muhammedow ýani kemine sınırdaşy edildi diýip ýurtdaşyna çykaryldy. Soňra sorag iýdedik bunu adwokatlar bilen. Bile haýsy ýurda çykarly öz ýurduna uğradylypdyr. Gelen ýurduna uğradylypdyr ekeni. Ve ondan soňky gelen maglumatlar söhbet hasam gyzykly. Hı hı. Maglumatlar gelip goşdy bide. Şu soňky şu geçen aýyň içerisinde ýem gaty gyzykly maglumatlar bolupdyr. Merdan Muhammedow Türkmenistana akidilenden soňra Merdan Muhammedow bilen ýani kemine bilen Türkmenistana kimler jaňlaşan bolsa şolary şonuň telefony ellerine diýärdi Merdan Muhammedow. Olar çağırtdyrlar. Bu çağırılan adamlara 60'dan gowrak adam bar diýär. Ýani Merdan Muhammedowy tutmak üçin, şonu ýörüýte ýurda gitmek üçin öňünden mundan 6 aý mundan öňünden bir ekip düzülipdir. Bu biziň Topu. Miki gullumyzyň bize ýetirýän maglumatlary şeýle. Şu adam Miki gullumyz buň üçin içkin gaty inçeleýin işleýär. Her bir adamlaryň şol tutulan 200-250 adam diýär. Merdan Muhammedow araşdyrmak üçin, iýdemek üçin, şonu ele salmak üçin iş edilipdir aňar tarapdan. Indi Merdan Muhammedow olaryň ellerinde şu an Türkmenistanda diýip hasap edýär. Süýen onuň nähilleki ýagdaýda çykarlandygy belli däl. Sebäbi Türkiýanyň kanunlary boýunça şu an ekranda nemes çykar. Türkiýanyň kanunlary boýunça Merdan Muhammedowy Türkiýeden sınırdaşy etme mümkinçiligi ýok. Sebäbi Merdan Muhammedowyň ýanynda dokumenti ýokdur, pasporty hiç zat ýok. Ine şu ýerde de kanunda okak görürsiňiz özüňiz. Nähilleki ýagdaýda uğradylyp bolýar. Indi sınırdaşy etmek üçin ýanynda Merdan Muhammedowyň pasporty ýok bolsa, ony şu konsulluk tarapyndan, ýani konsulluk tarapyndan bir kagaz berilmeli aeroportdan geçmek üçin. Ona nähille edip berilmeli, ýani kişiniň özü konsulluğa ýüz tutmasy gerekli. Meniň pasportum gitdi ýa-da ýanymda ýok. Meniň ýurda gitmegim üçin şolary ýaly konsulluk tarapyndan kagaz gerekli, bir resminama gerekli, aýtmasy gerekli. Ondan soňra konsulluk berilmeli. Merdan Muhammedow bunu etmejek adam, bunu soramaýar. O da hatta akly edýär ýöne mecbur edip, ýani konsullugyň öz tarapyndan ýörüýteleýin. Bu taýda diýem Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasy bar. Tamam. Mekani Şangulyýew hem de
şo taýda ilçhanadaky işleýän işgärleriň hemmesi olaryň atlary bilen bile şu wagt gydarlanyp ýör, ortağa çykar hemmesi. Biram İstanbuldaky konsulluk işgärleri bar, bilelikde işleşýärler bular. Şeýdi konsulluk işgärleri Merdan Muhammedowa ýurtdan Türkiýe döwletinden çykmak üçin belge taýýarlap beren bolmaly diýilip çarkeş edilýär. Ýöne bu belgenin taýýarlanmasy da eýen Türkiýanyň kanunlaryna, içerki kanunlaryna garşy gelýän bir zat. Ýani kanunsuz bir ýagdaýda Merdan Muhammedow ogurlap alyp gitdiler. Bizim MİKİ'nin berýän maglumatlar şeýle. Indi bu taýdan geçelim. Töhmet. Indi Türkmenistanda 60'dan gowrak adam diýärde şu mehemäniň içerisinden sydan maglumat bar. Bizim MİKİ'de ýani o taýdaky adamlara meýem geleceğiniň erteýiň nähilleki boljakdygyny aňýan bolmaly. Olaryň atlaryny, zatlaryny biz bu ýerden aýtmaly. Yani şu sorağa çekken adamlar var eken, şu 60'dan gowrak adamyny Aşgabatda, Merkede çağırıp sorağa çekipdirler. Indi bizim bu ýerdäki ünsüz çekilýän o ýerde soralan zatlar var, şoğur soralyp durýar. Esasy ünsüz çekilýän zat şu. Sen şu suraty sen uratdyňmy? O men uratdym diýär. Aýdýar sen näme üçin öz watanyňy satýarsyň? Diýär diýär. Näme üçin watanyňy ýamanlaýan, watanyňy satýan munýa suratlar urat. Indi uradylýan suratlar hakynda gürrüň edel gysgasyk. Uradylýan suratlar Türkmenistanyň içiniň ýaşaýjylarynyň, ýani türkmen halkynyň ýaşaýyşynyň ýagdaýyny görkezýän suratlar. Palçykly köçeler, ýel turanly, şemal turanly ýa-da sil welennäki videolar, zatlar. Umumyň halkyň hal ýagdaýy. Indi şonu adam satmak ýa-da watanyny satmak diýip hasaplaýarlar. Bular üstüne neme diýerler, baskı diýerler. Soňra da soraw berýänler öz şahsiýetlerini gizleýän ekenler. Olara şeýle bir neme berilipdir ýörüýtü, bellik berilipdir, atlaryny aýtmalylar. Egerde sorawa çekilýän seniň adyň soran ýagdaýynda diňe murat diýmeli. Sonra sorawa çekilýän kanun tarapyndan hem soraw berýän ýagdaýynda siziň bu edýän adyňyz kanuna garşy diýen ýagdaýynda da sen näme kanuny bilýänmi diýip ony urýan ekenler-de. Aýaklap üstünden bask edip sen näme maňa işimi öwredýänmi diýip edýän ekenler. Indi ünsümüzi çeken şu zat söhbet, senem buň üstünde biraz aýdyp berseň, ýurdun halkyň hal ýagdaýyny surata düşürüp çıkarmak aslında halkın işi däl, bularyň öz işi, hökümetiň işi. Ýöne bunu halk edýär, bular etmänligi üçin ýöne şonu çıkarmaklyk, watan satmaklyk mı bolýar? Sen bunu biraz giň işleýin, başga ýurtlardaky bolýan hadisalar bilen bilelikde bir mysal berseň, ondan sonra menem gyýdyn ýetir. Sağ ol siz berenine. Yeňiş berdi. Bizim emiki gizli gullugumuzun öz alyp barýan düýpli we gaty düýpli işleriniň netijesinde gözleg işleriniň netijesinde şol bu wagtda düýpli diýilse berdi. Hani nägelik derece düýplüdigini aýdaýyn. Ýurdun içindäki we ýurdun daşyndaky goşadyrlar içindäki milli howpsuzlyk gullugynyň işgärlerini gydarlaýan bu neme? Emki gizli gullugyny şolary gydarlaýanlar esasy nemesi? Siyasi işlerini gydarlaýan şolaryň düýpli alyp barýan siyasi işleriniň netijesinde Merdan Muhammedow ýurdun içine akidileriniň habaryny berdi. Emki gizli gullugy we ýurdun içinde nähili işler alyp barýanlyklaryny aýdyp geçdi. Elbette senem özüň aýtdyň berdi ýeňiş. Indi Merdan Muhammedow häzirki wagtda kim alyp gitdi? Haýsy at familiýadaky adamlar tarapyndan alınıp gidildi ýurdun içine. Onu gaty düýpleýine ýydarlanyp otýar. Onam elbette ýakyn wagtda hökmany ýagdaýda biljek. Emiki buň aňyrsyny ýetjek we düýbüni öwrenjek. Sebäbi şu alyp giden adamlaryň öz şu sistemaň öz içindäki adamlar häzirki wagtda ertesi gün çağalarynyň
çağlarını halas etmek için halkın tarafına geçen adamları var. Şol adamlar tarafından M2 häzirki wagtda maglumat alyp otyr. Onu aýda oturmaly berde. Ýöne ertesi onu düşünýän adamlar bar da häzirki wagtda kellesiniň gitjegini bilip oturan adamlar bar. Öz kellesi gitse-de çağalarynyň, altyklarynyň, nebereleriniň gelejegini pikirlenen adamlar bar. Şolar häzirki wagtda ömüni görüp bu maglumatlary M2'miz bilen paýlaşýarlar. M2'mize ýetirýärler. Diýjek bolýanym, bu zatlardan geçeli Merdan Muhammedow elbette alıp gidildi. Özlerem Goşadyrna içindäki Milli Howpsuzlyk Gullugy tarapyndan alıp gidildi. Milli howpsuzlygy Merdan Muhammedowyň nemesi var? Günäsi var. Milli howpsuzlygy. Howpu var ýa-da. Howpu var hawa. Milli howpsuzlyk bütün Türkmenistanyň milli howpsuzlyk guramasyny Merdan Muhammedowyň näme howpu var diýilýär sonra ortaya çykýar. Merdan Muhammedow milli howpsuzlyga garşy işlenok. Merdan Muhammedow işlenok diýsem diňe Merdan Muhammedow bizim halkyň ses toparmy milli howpsuzlyga garşy işlenok. Şol Türkmenistanyň içindäki halkyň garşysyna alınıp barylýan genosida garşy işleýär. Şu genosit Türkmen halkynyň garşysyna kim genosit alyp barýan bolsa şolara garşy işleýär. O genositden kim alyp barýar? Elbetde häzirki Türkmenistanyň jenaýetkar hökümeti alyp barýar. Bu genosidiň alınıp barylmasyna kömek edýän gurama kiminni häzirki wagtda? Elbetde Milli Howpsuzlyk Guramasy. Gaty aýylgan jenaýet alyp baryp otyr häzirki wagtda. Ondan şolaryň alyp barýan jenaýetini görenimden soň sen isleme Milli Howpsuzlyk Gullugyna garşy işlemeli bolýar. Ya garşy işlemek şolaryň edip duran jenaýetlerini açyka çykarmaly bolýar. Bular hem şu jenaýetleri açyka çykartmamalygy üçin Merdan Muhammedowy ekitdiler. Merdan Muhammedow 5-6 aýdan bäri ýyzarlanýan eken. Onu 250 sana adam diye mümde bağışlan. Takmiren 200-250 adam aralığını 5-6 aydan beri ýyzarlanyp böreken. 200-250 min adam tarapyndan Merdan Muhammedow. Ve şonu 250 adam tarapyndan. 250 adam mümde bağışlan ýene. Şonuň esasynda Merdan Muhammedow alınıp gidilýär we alınıp gidilenden soň şo ýanky Milli Howpsuzlyk Guramasynyň işgalleri tarapyndan Goşadyrna içindäki Milli Howpsuzlyk Guramasy soraga çekilýär. Häzirki wagtda da Milli Howpsuzlyk Gullugynyň ýörüte padwalyny diýerden aşaky ýer zeminine saklanýar diýilip habar berildi bize. Şoň üstüne günä bara atylýança, ýani Goşadyrna içindäki kanunlarynyň esasynda günä ýüklenilme esasynda türme ýa zindana basylýança şo taýda saklanylyp dur diýilen habar berildi häzirki wagtda. Saklanýan dur. Elbette öz işlerinden haber berýärler buna. Ve Merdan Muhammedowyň telefonu şolaryň elinde şol Merdan Muhammedow Türkiýede wagty Türkmenistanda kimler bilen habarlaşýan eken, kim şolar bilen aragatnaşyp görýän eken, şolary telefonuň şoň esasynda anyklap ýurdun içinde häzirki wagtda. Biz istesek hem istemesek hem şol adamlar çağırmaly bolýar diýip şol adamlar çağırýan ekenler de, ýani bize de ýokardan berilen buyruk diýerler. MK berýän maglumatlar esasynda şeýle diýerler. Ýokardan berilen buyruk eken bu şolar çağıryp sonra gidilip gorkuzulup näme üçin habarlaşýan, näme üçin bular ýalan ýurdun içindäki habarlary watan dönüklere diýärni seret bizi watan dönük hasabyna ýerine goýýarlar. Şolar watan dönük edip gözüne çanlanýarlar da, şu halka garşy alyp barýan jenaýatçylygy açyga çykararmyz üçin biz watan dönügi bolýan eken bular gözüne onu düşündirip geçer berdi. Indi şeýle bir soragy çykýarda, ýa-ni sen aýtyp geçdin. Islenlik bir döwletde döwletiň içindäki bolanyp duran habarlary ýa edilip durulan biýdüdüňçilikleri, ýani tebii hadisalar bolsun ýa ölüm ýetim bolsun ýa kanun daşy ýollary bolsun, şo habarlary ýurdun bir hökümeti, döwleti etmesi bu halk tarapyndan ýerine ýetirilmeli bolýandyr. Başga çykalygy ýokdur. Ýa hökümet etmeli döwlet derejesinde, döwletiň nemesini gurnan hökümet etmeli, ýa bolmasa halk etmeli. İkisinden biri, başka çykalygy ýok. Ondan hökümet ýerine ýetirmänligi üçin halk tarapyndan bu habarlar halk köpçüligine çykarylýar ýene-de. Şo halk köpçüligine çykaryla
habarlary kimdir birler tarapyndan uğradylan habarlary sen şular ýaly watan dönüklere garşy watan dönüklerini şu habarlary uğratdyň, öz watanyňy, döwletiňi satdyň diýilip şolara töhmet atyp, ýöreýte gorky propagandasyny alyp baryp şolary sonra ýa-da çekýän ekenler. Elbetde bu sonra ýa-da çekýän adamlara öz günälerini, öz ertir gün ne derecede kellelerinin gitjekdiklerini, maşgalalarynyň ne derecede ýaşap biljek ýa ýaşap bilmejekdiklerini akyl ýetirýänlikleri üçin bizim en2 gurulmamyza habarlaryny ýetirdiler häzirki wagtda. O zatlara bulan gatgo akıllary ýetýärler. Ýöne biz istesek de islemesek de bulary näme çekmeli bolýar diýen ýa-da terze aýdýarlarda. Şu Milli Howpsuzlyk Gurulunyň özü Aşgabatyň içinde ýa-ki Ors bazaryň ýanyna tekawada bu Ors bazaryň aralygynda Milli Howpsuzlyk Gurulunyň köndür apyzdanyasy bar eken. Şu taýyk sonra geçekýän ekenlerde islenlik bir welaýatdan baran nemeli adamlary. Onuň şu guramany ölçünden aýdyp berip oturýarlar. Ertesiň çağırlaryň nemesini ýetip düşünýändikleri üçin, pikir edýändikleri üçin. Diýjek bolýanym, bärde gorky işlerini alyp barýan ekenler. Da ýene de sen şol watan dönükleri näçe uğratdyň diýilen şu habarlary näçe uğratdyň diýilen bir terzi. Ýöne bu habary uğratmak jenaýet işi-de. Jenaýet işi bolup bilme mümkinçiligi absolutny ýok. Ine aýdaly, Russiýa Ukrainada urşy sen halk köpçüligini ýetirýän bu jenaýet işmi? Jenaýet işi bolsa sen çykar görköz ýagny sen nämesi jenaýet bu? Ya bolmasa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňkü prezidenti Donald Trump'a garşy gurnulan hüjümi Amerikanyň habarlary, medialary bütün dünýä ýaýradylar, ýaýratdylar. Bütün dünýä we beýleki döwletleriň media habar kanallarym öz halkyna ýetirdi şu nemeleri, paýlaşdylar. Bütün dünýä şondan habardar boldy. Ýöne Türkmenistanyň näme üçin işine bolup duran habarlar bütün dünýä ýaýramalylar. Bütün dünýäniň bir grawy näme üçin türkmen halkynyň öz içinde ýaýramalylar. Näme üçin Türkmenistanyň içindäki TV betbalçylyklaryna Lewap welaýatyna bolup geçdi. Ýalňyşmasam 2021-nji ýyl ýa 2022-nji ýyl. 21-de. Ýadyma düşenok dogry derejede 21-de de bolup biler. Ýa-ki tupan gelip ýaşaýyş şaýlaryň şeýpirlerini nemedip, garal ýaşaýyş şaýlaryny deper ýetirdiler. Ýitirim bolan adamlaryň bar eken, jany hela neme deper ýeten adamlar. Şolatlara açyga çykarmadylar, halk köpçüligini ýetirmediler. Aşgabatdaky ýakyny bolup geçen TV batbarçylyk fil ýagdaýynyň açyga çykarmadylar. Bulary açyga çykaran adamlarym gorky salmak üçin ýa-ki goşadyrnak içindäki Milli Howpsuzlyk Gurulunyň işgärleri diýilýän adamlar tarapyndan halka baskyn edildi. Yani bu näme diýmek bolýar bu? Milli Howpsuzlyk Guruluny kimin howpsuzlygyny kimden goraýar? Kim üçin iş alyp barýar bular? Merdan Muhammedowyň garşysyna iş alyp barýarmy ýa şu halky türkmen halkynyň garşysyna bilkaslaýan genosit, jenaýet alyp barýan jenaýetkar hökümetiň arkasyny goraýarmy? Kim üçin iş alyp barýar bular? Näme üçin bar? Bular kimden pul alýar? Kimin aýlygyndan, kimin hakyndan pul alýar? Bularyň pullaryny, haklaryny türkmen halky beranokmy häzirki wagtda? Nerden pul gazanýarlar bular? Näme iş alyp barýarlar? Ýok, salgyklar bilende. Salgyklar bilenem bolýan, sonra çekýän adamlar bar, näme diýip soraýan eken buny. Biz islemesek bu bulara biz kanuny ulanýarsak diye ne şular ýalak zat aýdýarlar, näme ýeňiş. Biz bu halka garşy kanuny ulanýarsak diye biz bu işimizi alyp baryp bilemzok diýerler. Şogurun aýdýarlar ne? Şeýle sonra şogurun aýdýarlar. Bu halky biz sonra çeksek, bu halkam şu kanunyň peýdalanjak bolsalar, biz bu kanuny halka garşy bu işler alyp baryp bilme mümkinçiligimiz bolanok diye. Şoň üçin kanunyň peýdalanmaly däl diýilip, näme buyruk berilen bize diye. Kanuny seretmäň siz buyrugy serediň diýip aýdylypdyr. Ine? O kanunyň peýdalanýan adamlar da sen kanun bilýärmi diýip onu urup, gorkulyp, sögüp, olaň maşgalalaryna neçe nazar berýän ekenler, haramzadalar. Da garaşyň siz. Garaşyň däl, bir halkdan bir aljak arymyz görün. Onu haçan ýerlesen wagtyňyz görersiňiz. Şeýle bir näme çykardym da şu wagtda gatgo näme aýtdyň desem. Ene kanun diýse, kanuny
Bular ulanyp bilýärler halka garşy. Ýöne halk oturup soraga çekilip durulan wagty sizin şu edýän zatlaryňyz kanuny gawat dälme kanunyň şu maddasynda şeýle halk adama, kişe ziyan yetirmek ýa-da zorluk etmek, gıynamak bolanok diýilen wagty sen kanunyň bilýänmi diýilýär eken. Ýani kanun halk ulanmaly eken. Indi ýa bir näme sorag bar-da watan satmak hakynda sen şu Amerikadaky bolýan hadisalar aýtdyň. Men bularyň bir sirlaryny aýdyp beren söhbet. Bular nähile edip watan satýarlar. Ene şu watan habarlaryna gatkan görýänsiňiz. Serkerdelerin ýagny esker diýen, ýani esker diýsek normal eskerden serkerdeler, ministrler, ýokul şiirni adamlar öňüni ýazypyň öňünü emedekleýändirler, algap elini oşaýandyrlar, egilip, ýani egilip yerden yer galman, ýüzü galman, egilip öňünden ılgap geçip gidýändirler. Gurbanulyň öňünde de şeýledir. Buny näme üçin etdiler bilýärmi? Ene şu zat watan satmaklykdyr. Ene şu nemede de görýänsiňiz şu wagt videoda da. Şunu etmeklik türkmen halkyny, türkmen watanyny, willetini satmaklyk, ýani bunu şu neçeni aýdylmady da bu resmi şekilde görkezildi. Bularnyň sirlaryny açmaly wagty geldi-de kim hakykat watan satýarlar. Eger senin öňüňde nirede bir satlyk bir dönüň öňünde ýazyfa billikine bir jelebiň çagasy eken o. Ona eýem açygyna çykarly dokumentler bilen dile. Berdi Muhammedowlaram nähileki satlykdygyny bilýäris. Şularyň öňünde omodoklat beren eskerleri, ministrleri, ýokary Çin'däki adamlary video düşürüp onam ekranda resmi özleriniň habar kanallaryna görkezip bilmeklik bu satgynlykdyr. Hakyky watan satmaklyk. Aňyrsynda näme ýatyr aýdaýyn men size. Ine türkmeniň iň öňde barýan adamlaryň ýokary Çinli adamlaryny biz omodoklatdyk öňümizde. Indi kim gelip şu türkmeniň üstüne näme edesi gelse gelibersinin ha suutnamasam şu diýip görkezmekdir. Ine watan satmaklyk şudur. Türkmen halkynyň ýaşaýyşyny görkezip, sil gelenini, öý ýykylanny, köçeleriň ýaşaýyşyny görkezip ýa-da ýene bir durmuşy görkezip alynan suratlary bu watany hyzmat etmeklikdir. Watan habarlaryny şu görýän videolaryňda görkezilýän da hakyky manada watan satmaklykdyr. Bunu da ştaýdan bildirdeli. Indi ýene bir zat bar, söhbet bana durun eşitdim-de men. Aýdylan bir zat bar-da, şo taýda çagyrlan 60-dan gowrak adamyň arasynda bir garryjy taýda da bar eken. Şo merdan bilen habarlaşýan ekenler öňür. Şo garryjy da daýdanam diýe o kabinetden o kabinete sürät soragy çekdirýän ekenler. Meniň janyma degen yer şu. Şol ýaşly bolmagyny garamazdan türkmeniň halkynyň şu ýagdaýa gelýändigini bilip ütdeşga duradan oýna meselem döwlet sirrini şeýle edenle tutup bilerler. Meselem diýeli bir harby ysgylady diýeli harby ammary surata alyp ýa-da ýeriň aşaňdaky ýerdeminiň aşaňdaky ammarlaryny ýerleşýän ýerlerini surata alyp başga ýurda bildirmeklik bu watan satmaklykdyr. Hakykatdan. Yani senin gizdiğin bir nemelerin, goru sistemalaryň bar bolsa onu görkezmek göni. Bu çagyrlan 60-dan gowrak adamlaryň çagyrlanlaryň hemmetiniň berilýän soragy şu Merdan Muhammedowyň elindäki nemede şolaryň uradan suratlary bar eken. Suratlarym şol palçykly köçeler, fiiller, ýerler, owalardaky esasy owa ýerlerindäki bolan ýagdaýlar. Şolary uradanlaryň içerisinde de bir garryja daýda da bar eken. Şoňa çenni üstüne gyýgyryp mertebesini degip soragy çekýän ekenlerde. Hatta şeýle diýän ekenler, at sorasalar atlaryna murat diýän ekenler. Anonim bir görnüşinde, anonim bir görnüşinde ayetlarına mı aýdyp bilen oklar diýen. Ya soňra şu içeride şu işleýänleriň içerisinden beren nemeler bar diýär-de maglumatlary aýdýarda ýaşuly işgärleriň hiçsi ýok ekeni.
Şo soragy çekgenleriň iň ýaşlysy 35-40 ýaşlarynaky adamlar diýär. Oglanlar, ýaş oglanlar. Soň merdanyň problemasy boýunça çağırlandyklary üçinem Aşgabatdan gelip soragy çekipdirler. Vilayatlaryň özlerini de bulary soragy çekip biljek adam ýok diýär. Aşgabatdan iň saýlanan adamlary diýär gürläp jogap berip bilen oklar diýär, berilýän soraglary. Şeýle bir kirli, ahlaksyz adamlar diýär, diňe urmany, üstüňe haýwat atyp gygyrmany bilýän adamlary çykarýan ekenlerde öňe. Saýlap diňe şo soragy çekmek üçin. Sorayan soraglaryň hemmesininki şo bir neme tekst berilipdir ellerine. Şo tekst boýunça soralýan ekenler. O tekstin tek kalköpçülüğü yetirince o tekstin suratını unuttular bir de içeride. Şo nemesi bar eken. Şo soraglaryň ýörüýte bir tekst düzülüpdir diňe şo soraglar sorap bilýärler diýe başga sorap bilen oklar eken. Hiç şeýle daşyna çykyp bilen oklar. Indi bizim şu günkü nämämiň ady şuda mehkeme kime hyzmat edýär? Ýani Milli Howpsuzlyk Gurulugy. Milli Howpsuzlyk Gurulugy ilki döredleriniň maksady näme? Halkyň ýani türkmeniň sanyň şo toprakda ýaşaýan halkyň milliligini ýurdy, folklardan şuwunky boljak, ertirki boljak we bir ýaça ýyl mundan soňky boljak folklardan goramak boýunça ortağa çykarlan bir guruluk, bir hyzmat. Bu hyzmat şu wagt kime goraýar? Söhbet. Bizi ne gıdıklandıryan sonra o şu. Şular aylıklarını, günlüklerini, bunların önümçülüğü yok. Bunların aylıkları, günlükleri yine de bizim töleyen, şu halkın töleyen salıklarının berliyen. Onu yani aydık geçtin senin. Bunlar başka yerden pul alan, o halktan pul alıyorlar. Halktan pul alıp yine de halkı urup yenci tayaklayalar. Buraya hillek ahlaksızlık oluyor. Neme? Rahat var. Şular berilen neme kendinden yok oradan berilen halkı, Türkmen halkını ehli zatlardan mahrum edip adam hatarına koymalı diýilen bir nemet var eken, protokol var eken. Şolun protokoller şonun esasında düzülen. Eğer şu adam hasabyna goýsaň sen işlep bilemok. Yani adam hasabyna goýsaň diýilgi, eger şo ýerde kanun işlese sen öz işiň arkaýyna etip bilemok. Ine şular halky bir adaty bir watandaş, menen bir halk, senem bir halksyň ýeňiş. Senem bir halksyň, Türkmenistanyň bir halkysyň, harkyň bir adamsyň. Inni içeriden islenlik bir adamın pasportu, Türkmen pasportu bolan adamın halkı, watandaşy. Watan dönügi edip bilme mümkinçilikleri barmy şular? Şularyň edip duran jenaýatlaryny açyga çykaranlykları üçin. Kim berýär olara watan dönügi diýilen sözi aýtmana ruhsaty? Ruhsat kim berýär ruhsat şolara? Watan bolsa halk bolsa şolar bardyr. Halk bolmasa şolar ýokdur. Kim berýär şolara nämäni? Şular söhbet näme üçin merdan ellerinde tutup gitdiler. Näçe tanser işte bilen. Näme üçin ekrana çykyp suud edip bilen oklar. Ýa-da şonuň getiren soragy çekýän adamlar näme üçin ekrana çykaran oklar. Nädir şu ýerde bir neme görkezýär, bir Facebook video. Ekrana çykaryp watan habarlarynda uğurlatdır ya uğurlatdır dip çıkartıp bilýärler. 20-25 ýylam türme asýarlar şol adamlary. Merdan Muhammedow egerde hakykatdan jenaýat işlän bolsa, halka, döwlete, ýurda bir ziyan ýetiren bolsa näme üçin siz çykaraňyz? Näme üçin açyk edeňiz o bizatlary? Eger siz açyk etmeýän bolsaňyz, onda siz bir mafia rejimi diňizi suud edýänsiňiz. Ýani adamlar tutup gözüňize getirsene söhbet, adamyny tutup öýünden alyp gitmek. Soň oňa bir zady boyun aldyrmak üçin çağalaryny öňüne getirip aglatmak, gorkuzmak gözüniň öňünde. Adamzada garşy gönderilen jenaýatçylyk. Bu döwlet bolany döwlet bu zatlar etmeýär.
Bu mafyanın görünüştür. Siz bir mafyasınız. Yani şu sorağı çekken, şu organ işgärlerinin hemmesi de mafya hyzmat edýändirler. Bular asıl maksatlar halky goramak gönü, bular halky däl, şu jenayatçylary halkdan goraýarlar. Siz şonu bilýärmi oğlum? Sizin edýän işleriňiziň nämedigini. Sizin taryhyňyzy gurrun berdim men. Öňem bir çykyşymda ýene de bir gele gaýdyp bereýin. 94-nji ýylda Türkmenistany gurmak, täzedänden bir döwlet gurmak, ýani garaşsyzdan alypdy. 94-nji ýylda şu wagt bir karar bermelidiler adamlar. Bunu ne biziň janyny şu wagt ýaşap ýören arhivimiz bardyr. Saparyklymy, Halmurat Söýünow. Bular janyny diri arhivdir. Ekrana çykmaýdýandyrlar. Şo döwürler ansat wagty buna garşy çykyp şonu desteklemän, şonuň saparaganyň şu gelecekde şeýle bolar. Şu güne düşersiňiz diýilip aýdyşlaryna ananman, perwaýsyzlyk eden adamlary 2002-nji ýylda öz elleri bilen ýok edendirler. Hemmejetini türmede öldürendirler. 2002-nji ýylda. 94-nji ýyldaky hereket etmedik adamlary. Ählice öldür. Indi siz pikir edýäňiz şu wagt ýurdun daşynda bir hereket döredi, Milli Halat Etiş Komiteti hereketi döredi ve gaty ýakyn wagtda da ýurda baryljakdyr, ýurdu halat ediljekdir. Siz pikir edýäňiz, biz şulary dagatsak, şu hereketi ýok etsek, gatnaşyjylary keminäni, ýeňişi, sökbödü, saparagany, Halmurat agany, ýene beýlekleri ýok etsek, biz ýaşarys. Ýok. 94-nji ýyldaky hereketi ýok edip beren adamlar 2002-nji ýylda ýok edildi diýip aýtdym men ýa. Şu hereketi siz ýok etseňiz, erti sizi ýok ederler, tohum tijiňiz bilen bilelikde. Ödem sizin hyzmat eden adamlaryňyz ýok eder. Bu görünüp duranda, geçmişdäki zatlar, tarihte gaýtalanyp duranda. Siz buna näme üçin akıl ýetiriňiz? Inen ýene näme aýdyp bereýin. Menne şu wagt soragy çekkenler 30-35-40 ýaşyndaky adamlar diýip aýtdylar. Berdimuhammedow Niýazow döwründeki işleýän, ýani Sowet döwründeki ýetişen KGB adamlaryň ählijesini ýok edýärler bular. 2002-nji ýylda we ondan soňky geçen araççylyklarda ýok edip Berdimuhammedowyň ýetişdiren gurulan bilim sistemasynda, çökördilen bilim sistemasynda ýetişdirilen adamlar şu wagt milli howpsuzlykda işläp ýörler. Ve olaryň akıl puşu, ýani söz soramak ýa-da analiz etmek derecesi hiç yok derecede diýip aýdýarlar bide. İçerisinde oturýan nemeler, işleýän adamlaryň özleri aýdyp berýärler we biri-birlerinden gorkýandyklaryny aýdyp berýärler. Bu ýagdaýa türkmen nähille gedip geldi? Siz bu halky nädip, nähille derejä getirdiňiz? Siz taryhyňda seretmeýäňizmi? Ýani tarihdaky bolýan zatlary görmeýärmisiňiz? Ýa-da ertir halk ayaga galmaz diýip mi pikir edýärsiňiz? Size hyzmat edýän adamlaryň sizi gorarmy diýärsiňiz? Onu taryhyňda seredin, tarihdaky şol hyzmat edenler gorapdyrlarmy? Sökün. Yani son için haber berýärler ýene-şä. Biziň emiki gizliň gullugymyzy bular akıllary gatow etýärler. Bu doktor bilmejegini bilýärler. Arka tutunca adamlarynyň ýokdugyny bilýärler. Bulary öňe sürüp, näşeýle bir zat bar ýene-şä. Şu goşadyrna işinde milli howpsuzlukdaky adamlar bar. Şolary ulanyp özlerini goratdyrýarlar. Bular akyl ýetirýänler, gatow ýetirýär. Akyl ýetirendikleri üçin şu habarlary bize ýetirýärler. Emiki gizliň gullugymyza ýetirýärler özleri. Ertesi çağlarına geleceklerini, artıklarının geleceklerini, öz maşgalalarynyň geleceklerini pikir etýändikleri üçin şu habarlary ýetirýärler. Özüm şu guramaň içinden. Özüm ýaş oglanlar, bizden de o oglanlar, biz aşyp aýdy oturup, bizem sizin ýaşyňyzdaky oglanlar bizem.
Bizim sizin yaşınızdaki olanlar sizden hiç ütköşük tapawutlyk yerimiz yok. Ya sizden biz var bir baskança ulu del, ya sizden bir baskança keçi del. Yani milli howpsuzlyk gullugynaky şu toraga çekken adamları toraga giden adamlardan nimetini aýdýan men şolar toraga çekken adamlaryň ýaşyndan aýdýan. Ya siz Ha. ertir künüňizi pikir etip bilen jokmy? Ho, özüni men diýen adamlar ýaňşydan dogry aýdyp geçdi. Haýsy biri bar şu wagtda sen açyň 2007-nji ýylda prezident saýlawy prezidente welipesine geldi. Berdimuhammedow boldy. Şoň döwründäki adamdan haýsy bir saklanyp galy häzirki wagtda sen. Özüm o döwrüň adamlary, şo wagtky adamlar özüni näme de bolsa men iş bilýän diýip welipe gelen adamlardyr. İş bilýär diýsem şu öz kellesine, öz beynisine göre diýip pikir näme diýenler. Siz kimi gorýan häzirki wagtda? Siz kim hak hukuk berdi bu halky jenayetkär, halky düşman etmäne size kim hukuk berdi ho? Kim size welipe berdi bir halky siz haýsy göz bilen, haýsy tarapdan watan döne edip bilýän sizin haýsy bir ýeriňiz? Siz kim? Siz halk dälmi? Siz kim onda? Siz nihaýsy bir ýurtdan gelen. Siz şu halkyň içinde oýunyp ösmediňizmi? Şu topraklarda ýaşamadyňyzmy? Siz kim bolýaňyzda bu halky watan döne edýäňiz? Watan kiminki? Halkynky. Dogrymy? Halk kim? Watanyň eýesi. Siz kim? Arablar. Kimsiz? Pulu nerden alýarlar şular söhbet? Şu gazançlar, maşgalar nerden ekleýärler? Pulu bir gara goý. Ýöne halkdan alyp halkyň özüni taýaklaýarlar söhbet. Olar bir zat döndüren o. Siz çörek ýan adamyňy taýaklaýan. Bolýar şular bir gysgaçyny men halka beýan edildik. Ýeňi şu uzagy nemetmäli. Bunu gurrun dowam etdirýär. Imkin beren maglumatlaryny aýtdyk. Ýöne aklyňyza aýlanmasaňyz biz bunu duýdurýar siz o ýa haýwat atdyňyzdan däl. Size gahar etdiňizden däl ýa siz ölümden halas etjägen bolýan däldir. Maşgalaňyz, tohum tijiňiz bilen ýokmy diýen ýaňyz. Tapawut ýok. Istenlik bir güýjüňiz çykarsaňyz çykaryň. Biz açyk aýdýanlar. Biz ekranyny aýdýar siz ýala karandada bolup gizlini edýänler bunu. Haýsy güýjüňizi halkyň garşysyna çykarsaňyz çykaryň. Halkyň güýji diýilip ýönemeli aýdylýan dälir. Halkyň güýji ýa siliň güýji diýilip. Haýsy tapawut ýok, haýsy nemäňizi çykarsaňyz çykaryň. Biz hiç il garşylygymyz ýok. Iň soňky demiňizi çennem oýna. Ýöne ne beräňiz galmaz. Ne beräňiz. Bul merdan muhammed alyp bilersiňiz. Ertirmen alyp bilersiňiz. Bir ýeňiş alyp bilersiňiz tapawut ýok. Ýöne bu halk, bu ýurt can berilmän düzedilmez. Şonan bilin, can berilmän bu ýurt düzedilmez. Ya siz ölersiňiz, ya biz öleriz. İkisinden biri tapawut ýok, üçünji nemesi ýokdur. Şeýle pikir etdiler-de bular söhbet, keminany alsak iş bularyny pytrapda giderdi. Siz nähille samsyk bir adamsyňyz. Biz haýran galýar siziň samsykdyňyza. Şeýle bir aklyňyzyň şo derejede ýokdugyny. Bu işler kemine bilen, yeňiş bilen ýa söhbet bilen edilýän işlerden. Biz şularyň birisi, ýani müňleriň birisi. Müň adamlaryň içerisinden çykan birisi biz. Keminany allyk kowany dagadymy? Dagamady, gaýta has düýplü meseleleriň üstüne gidip uğradyk şu an. Ertirmeni alyň, ondan sonra mından beter düýplü meseleleriň üstüne gidiler. Biz size sapara çykyş edip aýdandyr, saparyklymy. Samolyoduňyzy uradyň. Resmi taýdanam watan habarlaryňyzy aýdyn. Biz şu Milli Halas etiş komiteti bilen gürrüňdeşlik geçirmek isleýär. Aýyň plançasyna da samolyodumuzy uradýarys. Plançasyna hemmäňizi gelin sizi çagyrýarys diýip. Aýdyn, erkek bolsaňyz. Döwlet bolýan bolsaňyz, egerde şonu edip bilmeseňiz siz bir mafiýadyňyz, suud edýänsiňiz. Siz döwlet dälsiňiz, mafiýasyňyz, başga işler dälsiňiz.
Yani sizin edip oturan işlerine de mafyanın işleri. Bunu biz görüp oturuyoruz. Bolya söküyoruz şayda Bolya, Cemali. sağ ol. Bolya. O, kârımız Başla. unutmadım. Bolya sağ olun, iyileşin.